Dünya tecrübesini ilkinci gedek milli äkeňde almalykmançylyk sunwatyna düýpleýin şoň çemeleşen Turkmenistanyň dermanlyk ötümlükleri adly eterlerim meniň türkmen halkym üçin Lukman kalbymdan joşup çykan namamdyr. Turkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Hay canavar! Aylan aylan! Hayt karavan! Ayla! Salamu aleyküm ya Suli. Ve aleykümselam. Sağlık mı o yiğit? Ine bu meň depem. Taşından tiýnesen ýöneköý depedir. Üstüne çykardyňam weli 7 asmana ganyt ýaýyp uçýan ýalysyň. Göwnüme bolmasa her gedek şu depeň üstüne çykamda. Firma agram salýan oý pikirlerden saplanýan ýaly bolýan. Hay çu, Turhan canavar tur. Vay bu şemali. Vah karabağtım, bu tur çok değerli. Tur canavar tur. Uyan teretap bol. Aydymlar teretap bolun diýip. Ağırıp ınjan ýeriňiz ýokdur da herne. Vah hey.
Erkek ayaly şu hayvanı tanıyada. Vah. Yo'qdam näme? Düýede edil adam ýaly hemme zada düşünýär. Hana ayak çekin men ilki düýäni çökereýin. Yo'qdam ol ýene keserilne däýmesin. Hani çök canawar, çök. Çök diýen men sana, çök. Çök. Çök, çök, çök. Çök diýen. Çök canawar, çök. Ha. Taňry ýalkasyn. Siz kime? Men hoş geldi. Sizin adyňyz näme? Men adym Bike. Otur Maysa. Maysa, sen şirin sağlar salyan mahalın yüreğime gödürlüğün möhrü atılan ýaly bolýa. Sen ogudan geplemäni hemişe ökdedin. Häzirim şeýle. Maysa, sen ynanmasçylyň haçan galarka? Düşünä, sen zekiniňe bolan bu ýson şu sözlerimi yürekden aýdýan ahry. Şeýle sözler hemişe yürekden aýtmaga saňa näme päs gelýär? Yine başlady o. Sen bilýäňa men seni... He, söýýär nejek bolýanmy? Men bu sözler 10 kil bäreşdik gelýän. Sen döredijilik jebri diýip hey eşitipmidin? Diňe bir eşitmek del. O jebir men özümem çekip gelýän. Ya, 10 kil mundan öň konservatoriýany tamamlap, pianina çiň diplomuny alalygym saňa ýatlatmalymy? Maysa, düşün ahry men hiç da döredip biremek ine men derdim. Sen döredjilik jebirini çekýän. Men perzentligiň zaryny çekýän. Är aýalyň paýhas anamyna, ahlak durkuny kanagat berýän zat näme? Perzent hem maşgala agdy berligi. Bizde o şolun hiç dem ýok. Düşüne, hoş geldi. Biz gamuksadan yasalan ýaly bolup ýaşaýas. Ýöne bir ýaşaýyş däl ahry.
perden hem maşgala agdy berligi. Bizde o şolun hiç dem yok. Düşüne hoş geldi. Yönü bir yaşayış değil ahire. Allah camağa yekece bir çağıcık berdi. İyileğini perdentlem olmadı. Vah, menin halim. Çıdam. Aydymysa? Ödedim urlap ötürdüňmi? Bolşuň nähil? Köşeşe gör. Vah Akçacan. Inni 10 yıllar. Şol garaş oturşumuz. Bolyan zat yok. Men halis yatadım. Allah can bize yekece perdendim rova görmedi. Bu dünyada perdensiz yaşadın näme, yaşamadın näme? Goýa gör. Beýdime gör. Sabret. Ýagşy mitde bol. Ýöne çağa diýip beýde oturanyň bilen bolaýamy näme? Maýtajan, her bir zadyň öz wagty bar. Wagty gelende bolar da. Bilýän, perdensizlik derdi agyr kesellenen beterdir. Ýöne beýde gammusa batyp oturmak bolmaz. Vah Akçacan. Bu dünýeden perdensiz ötseň, armanly gitdiň bolmazmy? Maýsa, ödeýe koýdum. Hawa. Ýerertir usahana dip çykdyşy. Soňky döwürler hoş geldi bilen asyl mäşimiz bişen o. Oňa bir zada bolupdyr. Edil däldiren ýaly. Gaty ynjygan bolupdyr. Bir söze az, iki sözem köp. On soňam ay bolýarda.
Ayu? Ayu diýerimsiň? Bağışlaň. Näme çüýletin soraýaňar? Ay bolşum bir hilre boldy da. Dogurdanam, towa towa. Bolşuňyza çyndanam bir hili. Men pikir edýän. Çarwa diýsem çarwa däl. Derwiş diýsem derwiş däl. Bikär gezip ýören Fergizana da meýdäň zok. Ya, bu ymgyrçylykda bir zat gözleýäňizmi?
Bike min senden gatradi. Beydip uzoldulan ömür maňa gerekke. Sen men öz günüme goý. Düşünä, derdim bir bolsa adarym iki. Sen can ferek bolup ýörşüň, men derdimi hasam goşulanlar ya. Şey diýdim ama. Siz näme diýdiňiz? Vah, näme diýeýin? Sesimi çıkarmadım. O çıdaman soň şey diýedi. Ýöne meni golu gowşuryp, oň ýuwaş-ýuwaş öçüp gidişine arkaýyn teretip bilmene. Eger şey diýsem, ýeki ihlasma däl, oňa bolan söýgümi atanak çekdigim bolmaýar. Bike, siz onu derman otlaryna saklap bilerini öýdýäňizmi? Hawa, ömrümiň ahyrına çen saklamalam bolsa saklar. Men denan maşgala. Denan takdir nämedi? Garaşmakda hem çıdamakda. Men garaşarnam, çıdarnam. Gerek bolsa janym bermäge taýyn. Ine dogan. Men ömrümiň manysy nämedi? Tuweleme. Türkmen denanyna mahsus bolan iň gowy häsiýetleri özüne jemlän, öz pek süýgüsü üçin ihlas edýän şu mert denanyň öňünde baş egseňe mazır.
içimde opyan haratatları saňa aýdyp, derdin goşurandyrasym gelenok. Ýöne sen muňa düşünýärsiň ikän. Ine, bu köküň adyny muňa bolsa ganneper diýerler. Hersiniň öz emi janyş melhem.
türlü Türkmenin belent başını arşa götürýän şular ýaly jogher dehili adamlar däl beýdim. Men şu döwrüň adamsy dogma begenýän. Hut häziriň özünde menne guwanç hem buýsanç doýutum ýokjalýa. Şeýle ogullar gyýlar bolan eneler elbetde bagtlydyr. Mehriban gelin ýylar, ediz halyslar, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne milli medeniýetimiz, milli sungatymyz, batlyk adamlar bilen gün-günden ösýär, özgörýär. Medeni çäreleri, medeniýet günlerini, ýurdumyzyň ähli künjeklerini dawaraly ýagdaýda geçirmek bolsa, häzir ajaýyp däwe urildi. Döwlet derejesindäki bu çärelen göz başynda bolsa, gahrman arkadağımyzyň pähim paýgasynyň ýatanlygy biz dörejilik işgärlerini diýsen guwandyrýar, buýsandyrýar. Bugün siziň bilen çyn ýürekden diýdarlaşmaga geldik. Mehriban halyslar, häzir bolsa söz nowatyny ýurdumyzda belli şahyr jurnalist Zenanymyz Aydymlar Umarowa berýär. Baş üstüne. Mehriban halyslar, men häzir size halyslara bagyşlap ýazan täze goşgymy okap bereýin. Bagtyarlyk halysy, her çytyma gyzyl gülden çytylen bahar mehir bagtyarlyk halysy, uz ellerde bägül bolup açylan bahar mehir bagtyarlyk halysy, çeper gyýdlar läle kakar dokanda, mehir çogor sypalaplar bakanda, şygyr düzer özü hakynda bahar mehir bagtyarlyk halysy, arka dağım janlary gaýet diýdi, halçyň işine çyn sarpa goýdy, dünýe içre taýsyz bir ajap aydym bahar mehir bagtyarlyk halysy. Onda gül watanyň keşfini görersiň, deňiz derýäň mewşli ışgyn görersiň, bagtyňla urdaýan köşkün görersiň, bahar mehir bagtyarlyk halysy. Nusxasyny gül bahardan alandyr, gödelligi bilen dünýä dolandyr, arka dagly, ajap döwre gelendir, berkararlyk, bagtyarlyk halysy, bagtyýaýlasy ajap Turkmen halysy. Sağ bolun. Mehriban gelin ýylar, inni bolsa ýaş, zehinli, suratkeş ýigdimiz hoşgelli nökerefe söz berýär. Baş üstüne. Hormatly halyslar, suratkeş ýa rejissor bolsun, şahyr bolsun, kompozitor bolsun tapawdy ýok. Ol hakyky sunugat adamsy bolýan bolsa, onu ol welilik borjyny berjaý etmeliler. Sunugat äleminiň açylmadyk gatlaryny açmaga synanşmalylar. Dörejilik bilen bagry bagdaşan her bir insan agyr ýükü üstüne alýandyr. Şunu ýatdan çykarmak bolmaz. Gowsy siz maňa sora beriň, menim jogap bereýin. Siziň dörejilik bilen bagly eň bagtly pursatyňyz haçan boldy? Men ilkinji eserim nätanış gyýdyň keşfini döreden pursadym. Siziň üçin dünýäde iň gymmatly zat näme? Watan. Ýöne watanyň gadryny özge ýurtlara gideňde duýýan ekeniň. Dünýäniň köp ýurtlaryna türkmenler ýaşaýan ekeni. Watanyň tozuny gözüme bir sürsem armanym ýok diýen türkmenlere de o ýurtlarda kän nuşdum. Olar häzirki berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, Türkmenistanyň ýeten beýik derejelerine, awraýyny guwanýanlyklaryny aýtýarlar. Şoň üçin mehriban halçylar, watandan edi zat ýokdur. Watan sen, bagtyň hem şöhratyňdyr. Özlerinden eserleriňiziň içinde haýsyny has görýäňiz? Doğrudan bir nähir ýagdaýda halini çikke. Men näme üçin şu wagtda çelli ondan habar tutmadym ka?
garaşaýarym. Bar oğlum, bar. Hani geliveri, geleveri, gel. Adyň aýdyp berme. Teň adyň näme? Aýda aýadyň. Ay. Bar oğlum salamlaşmala, bar. Bar daydan bilen salamlaş. Bar oğlum, bar beýdip durmaly bäle. Bar. Han gel, geleýin, geler akyllyca we han gelme. Dur, yıkılayma, gel bari. Gel otak barmallar, gel oğlum, gel. Gel barmallar, degmeler, Gel avratlara, bari, gel bari. Gel. Gel hani. Ýykylaýma, Gel geliveri. Akılanmıyormuş oğlum, gel bari. Yürü size Lokman'a karşı. Şeyde mi? Yörünle baralı. Gelin birayın. Gelin geçin. Salam. Hani oturun. Maysa, siz Lukman'ın ähli tapşyrıklaryny talabalaýyk ýerine ýetiripsiňiz. Dermanly otlardan taýýarlanan melhem çaýlary gowy netijesini beripdir. Häzir biziň soňky barlaglanmada görä nesip bolsa siz bakym ene bolup bilersiňiz. Gutlaýan. Garaş verin. Sağ olun. Minnettar. Alo, hoş geldin. Nerdesin? Gelýän mi? Bolýa.
Sen şol kaýgyly gözleň gör bu nähil şatlykdan doly. Berekella uyan, ihlasın murat bolupdyr. Hol beýikli bessi, sansy sajaky gum depeleriň aňyrtynda gün ýaşyp barýar. Nähili gözellik. Biz döwrümizin bagtly adamlary. Ertir ýene täze gün doğar. Ani gel çap. Ay berekilla. Hop. Ine.